Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoshaçylary, ine şu bir sora bilen başlaýan. Ýagny Green Card ressamlary kabul edişlik haçan başlady? Näme üçin başlady diýen aslynda entek başlanok. Ýöne eýem internetde başlady. Şonuň üçin şimdi palança dolar berseňiz, biz size garanti çykaryp berýär ýaly videolar bar. Indi şol sebäpli aslynda men geçen ýylam Green Card barada ýürüte video ýazgypdym. Şu ýylym ýazgypdym, niýetdim ýöne eýem başlady diýip de şundalyk videolar ýaýrap aşalyk üçin şol barada maglumat berýän edim. Aslynda Green Card ressamlary kabul edişlik ine geçen ýylam oktýabryň başynda başlady we noýabrda tamamlandy. We netijelerim 2002 ýylynyň may aýynda belli bolýar. Ýagny mysal üçin geçen ýyl üçin aýdamada 2023-nji ýylyň oktýabrynyň başlaryna başlady, noýabrynyň ortalaryna ýalňyşmasam jemlerini ve mayının başında da kim kazandı kim kazanmadı neticeleri belli oldu. Yani ortaça oktyabr noyabr arasında oluyor. Yine 2024 yıl için yani şu yıl için entek başlanok. Haçan başlayacaktı entek anık ıglan edilenok. Yönü ne garaş biliriz. Öňki tecrübe göre oktyabrın başında. Şol sebeple birinci sorun anık cevap verili entek başlanok. Yönü ehip bolsa ortaça bir ay sonra başlaýar. İkinji zat, men şu gepleşigi ýazgy etmezden öň emel intellekte soradym. Ine şeýle Green Card barada Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoshaçylaryna bir gepleşik taýýarlamakçylan näme maslahatlar berýän. Şonu esas diýilen zat aslynda bilýän zatmyz. Biziň meňem öň gepleşiklerime dama aýdan zatlarym ýöne men aýdandan emel intellekt aýdandan has bir täsirli bolar diýip şonuň aýdan zatlaryny size gaýtalaýyn. Birinji nowatda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna Green Card tawsyrmak üçin, ýani resmnaman tawsyrmak, lotereýa görnüşinde, aslında başga görnüşler bardy, tawsyrmak üçin hiç şeýli tölek talap edilmeýär, ýagny mugut. Şol sebäpli ikinciden hem hiç kim ýani ne Türkiýeden, ne Türkmenistandan, ne Amerikadan, dünýäniň hiç bir ýerinden hiç bir adam, hiç bir edara garanti berip bilmeýär. Şol sebäpli maňa palança dolar berin, men size garanti etýän ýalyk, ol eýem yalanlygy görünüp dur. Ýöne gynansak da näme üçin motada yalan habar ananýarlaryň sany artýar. Ýani görýänler şundalyk videolary. Seni näme gylykandyrýar diýsen, men bir hukukçy hökümne Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň häzir hukuk magister bilim alýan hökümne elbetde türkmen raýatlarymyzyň dünýäniň isän ýerine gitsinler, işletilýär, okutulýar, geçilýär. Ýöne bir hukukçy hökümlemeni elbetde mysal üçin ertäk gün şolaryň ýakynlary ine şeýle bir hukuk temasynda bir başyna bir zat geltirdiýeni gynandyrýar. Şonuň üçin men şu urda ýene bir aýtýän hiç şeýle hyzmat beremek, Amerika gelmek bilen maňlaş her ýerde aýtýan şonu da ýülerçe adam ine kömek sorýar. Elbetde düşünýän ýöne şu temada hyzmat beremek. İster viza olsun, ister okumak olsun, ister ýene bir zat olsun. Biziň hyzmatymyz madamada diňe bilýän zatlarynyň bir bölegi käte-kätesine düşündirip aýtmakdan ibarat. Şonu ýene bir belläp geçeýin, şu ýa-ni tomoşa edenlerden sonra da ýazjaklar bolup biler. Şonuň üçin ine şonu aýdyn. Ýene bir zat bolup biler. Diplerler özüne hyzmat beremek, ýöne hyzmat berje bahilçylyk etýän diýip de diýjekler çykypdylar. Ýok. Eğer kanuny öwre şu berýän hyzmat näme hyzmat bolsa men ol kanuny onuňky laýyk dälimek men hukum ýok. Laýyk bolsa sonra ediberdiler. Ýöne käbir hani elementarny zatlar diýilýändir. Mysal üçin şu zadyň mugutdugyny, hani şu tawsyrmak üçin mugutdugyny elbetde hyzmat üçin aýry görüň. Ýani tawsyrmak üçin mugutdugyny hemmemiz bilýär we ondan mesel esasat şu zat hiç kim garanti etip bilmeýär. Şonuň üçin şu garanti edilýär diýen sonra olandan sonra men näşepleşi ýürekden ýazgyp size ýetiren edim. Şonuň üçin ýene de bir ýere aýtýan, özüňizden taşyp bilersiňiz, o ýerde bir hani şeýle bir ingilisçe bilmek talap edip baranok, adyň, familiýaň, doglan taryhyň ýene bir zat, käbir soralar, elementarny her kimin öz maglumatlaryny biläýän soraglar. Şol ýerden özüňiz taşyp bilersiňiz we ýani gaýtşmaýalykda esas muhtun bilin ve garanti edildiğini bilin. Yeni bir adam şu yerde tavsiyelerinde bir kod belirlendir, şu kodu saklan. Tabi ertek gün size çıkan adayına da şu kod bilen bolmasa size girip görüp bilen yok. Şol men öňüme
bir videomda beýle geçipdim. Şo saňa çykdy ne diýip gowy üçin ýürde pul soraýanlar, amma eger başga taşykda şonda gadaylarym bolupdyr. Ýene bir adam ýani en gaýçmaýala taň üçin maýda açyklanýan bolsa netijeleri martda, aprelde eýem saňa çykdy diýip de senden pul talap etýänler bolupdyr. Ne şo zatlar esas zatlar. Oňsoň Amerika gelenden soňra näme etmeli, nirde okumaly, nirde ýaşamaly, nirde işlemeli, ýene bir zatlar bardy. Atawatan TV YouTube kanalyny videolarymyz bar. Onları tomoşa etip bilersiňiz. Men her videoda şo zatlar gaýtyrap oturjak däl. Ýöne siz şu videonu tomoşa edenden sonra Atawatan TV YouTube kanalyna ata bolsaňyz, şo videolarymyzy tomoşa etip bilersiňiz. Ne diýip bolsa, täýäriniň başynda diýdi-de, menim pikirimçe 10 ýaş 20 ýyl içinde belli bolar. Hatsan anyk tenesi ol barda da Atawatan Türkmenistan.com saytyny Instagram'da da, YouTube'da da, TikTok'ta da men gysgaçyk videolar paýlaşarym. Ine başlady diýip we ortaça bir ay wagtyň içinde reklamlar tawsyryp bolýar. Reklamlar tawsyrmak boýunça nämeler ünsürmeliýimde de esasatlara men galak. Diňe şu Green Card'ın öz web saytyny ulanyň diýip berde emel intellekt aýtýar. Suratlaryňyzy şoňa talaba laýyk bolsun diýe, öz möhletinde tawsyryň diýe, muhtuny unutmaň diýe, tawsyryň beren maglumatlaryň dogry bolsun diýe. Soňra ertäk gün Green Card şeýle pikir etýänler emma Green Card sonda soňra Amerikada alqaýtýar, saňa iş, öý hemmeler üçin etýän gaýp pikir etýänler ondan haklat ýok. Diňe senin işlemek üçin ruhsatname berýär, ýaşamak üçin ruhsatname berýär. Green Card'ın umman nemesem şoda, manysam şoda. Şonuň üçin näme bäri gelip işlejek bolsam hökmen soratda dil gerek. Eger dilin bolmasa, onu alanmak, oýnanmak mümkinçiligiň has ýokary. ýa-da has özüňe laýyk işe dälle, has pes aýlykly nelegal işlerde işlemeli bolmak diýmegem bardyr. Normal tomoşaçylar ine şu gysgaçyk videomy men şolan jemleýän edip bolsa Green Card bilen baglanşykly, gaýsy soralar bar, gaýsy soralary demetmeli men edip bolsa makul hyzmat terjime merkezinden şolaryň hemmeň terjimelerini alyp edip bolsa Atawatan Türkmenistan saytyna da goýarys. Diýen bolsaňyz ýöne, täze menim makula haýyş etmeli we seseňiz şu soralary mysal üçin gaýsy soralar bilen garşy-garşy gelýän ýene soraňyz bar bolsa eger kommentarda beýle geçseňiz men makul hyzmata haýyş ederim. Makul hyzmat terjime merkezine edip bolsa goýarys. Utan ýagdaýyňyzda da Amerika'ya gelmäkäňiz, dünýäň bir türk maglumatyny gepleşende bir nemes reklama diýip de güýç goýduk. Gelmäkäňiz ähli resnamalaryny esasan çağa bilen gelýän bolsaňyz sancım pasportlar bolýar, pasportlaryňyz, dogry şahatnamyňyz, ýene ähli resnamlaryň terjimesine men makul hyzmat terjime merkezinden etdirip bilersiňiz. Diýip bilersiňiz, reklam film ýeri, reklam ýeri, anyk açyk we makul hyzmat terjime merkezine reklam batyp ýerýän. Ondan başga da biziň hiç şeýle makul hyzmat terjime merkezinden hem Atawatan media gurumunyň hem ýurist hökümde men döwran aragy hökümde hem hiç şeýle başga hyzmatymyz ýok. Elbetde terjime diňe bir Amerikada, dünýäniň hem ýerine çyk bolsaňyz makul hyzmat terjime merkezi terjime hyzmat berýär. Hem açyk, anyk hiç şeýle nämemiz ýok. Ofisimiz hem aşağı şäherine ýerleşýär. Onam ýene beläýin. Ýa-da hoş sag bolun, soralarynız bolsa da Atawatan TV YouTube kanalyna videoňa aşagyna bolsun. Ýerden tomoşa etseňiz, şo ýerge ýazsaňyz, olary belki käzetinde gönüm jogap beripdiler. Ýöne köp ýagdaýda da jemläp bir video ederim. Man şeýle etmek bana has amatly bolýar. Şol zatlary bir näçe gaýtarmak ýerine şolary jemläp bir video etmek has amatly bolýar. Häzirçe hoş sag bolun.